Gepleýär Azatlyk Radiosu. Türkmenistanyň Türkmen howa ýolları gullugy halkara howa howpsuzlygy standartlarynyň talaplaryna gawat gelmek üçin Lufthansa Consulting geňeş kompaniýasyndan ýardym almagy dowam etdirýär. Ýatlasak şu ýylyň 4-nji fevralynda Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugy Türkmenistan howa ýolları kompaniýasynyň Ýewropa bileleşiginiň çäklerine uçýan we bu bileleşigiň çäklerinden ýydyna uçýan uçuşlaryny towtadypdy. Lufthansa Consulting geňeş kompaniýasynyň 13-nji iýunda öz resmi web saytynda ýaýradan beýanatynda aýdylmagyna görä, Türkmenistanyň howa ýolları kompaniýasy Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugynyň talaplaryny kanagatlandyrmakdaky kynçylyklaryň ideýany öz görkezüjilerini ýokarlandyrmaga dyrjaşýar. Howa ýolları gullugy we Lufthansa Consulting kompaniýasy düzediş planyny işläp taýýarladylar we bu babatda ulalaşdylar. Şeýle-de bu plany durmuşa geçirip başladylar. Türkmen howa ýolları gullugy Lufthansa Consulting kompaniýasynyň aviasiýa ekspertleri bilen bilelikde dolandyryş ulgamyny üýtgetmegiň we munyň iş ýüzünde durmuşa geçirilmeginiň üstünne işleýär diýilip beýanatda aýdylýar. Bu üýtgetmeler esasy dolandyryş ulgamlaryna aýratynda howpsuzlyk we hil dolandyryş ulgamyny, resmi namalary işläp taýýarlamagy we durmuşa geçirmegi, işgärlere tälim bermegi, softwer girdimegi, enjamlary satyn almagy we iň möhimi hem kompaniýanyň içindäki medeni özgörüşlikleri gowulandyrmagy öz üçin alýar. Bellep geçsek, medeni özgörüşlikleri aňlatmasyna kompaniýanyň içinde adamlaryň özüni alyp barşy, kompaniýanyň gymmatlyklary, düzgün kadalary, ulgamlary, simwollary, dili, çaklamalary, ynançlary we endikleri ýaly faktorlar değişlidir. Beýanatda aýdylmagyna görä, Türkmenistan howa ýollarynyň ýolbaşçylary Lufthansa Consulting kompaniýasy bilen bilelikde Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugynyň 3-nji ýurduň operatorlary baradaky talaplary boýunça mart we may aýlarynda duşuk geçirdi. 2019-njy ýylyň 29-njy maýynda geçirilen soňky duşukda Türkmenistan howa ýolları kompaniýasy Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugyna howpsuzlyk standartlaryny özgertmek boýunça işin gidişi baradaky hasabatyny hödürledi. Lufthansa Consulting kompaniýasynyň maglumatyna görä, Türkmen howa ýolları awgust aýynyň başyndan Ýewropanyň aviasiýa howpsuzlygy boýunça gullugy tarapyndan öz ýerinde hökmany barlyklary geçirmek üçin resmi talaby başlatmak baradaky niýetini hem mälim etdi. Lufthansa Consulting kompaniýasynyň howa howpsuzlygy boýunça ekspertleri Türkmen howa ýollarynyň IOSA barlyklaryna taýýarlanmagy we özünden edilýän talaplara gawat gelmek üçin beýlekler bilen bir hatarda SMS we uçuş maglumatlaryny gödäwçiligi, guryer operasiýalarynyň guramaçylygyny we uçuş operasiýalarynda standartlary gowulandyrmagyna ýardym berýär diýilip beýanatda aýdylýar. Bellep geçdik, Türkmenistan howa ýolları kompaniýasy işin gidişi boýunça nowatda hasabatyny şu ýylyň iýul aýynyň 2-nji ýarymynda hödürlär.